1972 ýylyň fevral aýynyň 18-nde ulan jenaýetkär maşyny kezzap ganhorlar, jenaýetkerler, maşynlikler, kezzaplar, ganhorlar Allah nazary anyl hem de anyl giýewi şol adamlar aşyzmada aşgaşaýyndaky 2 tane ýaşaýjy aýlana resmi namalaryny dokumentlerini bikan owlap bikan satdylar. Her hili ýollar arkaly gizli şertler arkaly bikan satdylar. Satana maşala üçüzi anyl hem de anyl giýewi şol üçin satdylar. Özme aşyzma satana ony. Satany anyl hem de anyl giýewi şol adamlar satdy. Ören gynadır ýagdaýlar bolup geçdi. Biziň bu balany akany biziň habarymyz ýok. Bize duýdurma bikan satdylar. Ören gynadır ýagdaý bolup geçdi. Aşyzma bize şeýle diýip aýtdy. Meniň Aşgabat şäherindäki 2 tane ýaşaýjy aýym bar diýip aýtdy. Birinji Aşgabat şäheriniň köpetde ýatyran para hadyçyky ýaşaýjy toplamynyň 29-nji jaýynyň 20-nji ýylyň jaýma beýleki bolsa Aşgabat şäherindäki ilitkide täze ilitkide 10 ketaşy ilitkide ýaşaýjy aýym bar diýip aýtdy. Jaýlaryň bar diýip bize aýtdy. Mirüşdäki 5 golma jaýma ilitkidäki 5 golma jaýym bar diýip aýtdy. 2 tane jaý iki jaýym bar diýip her jaýy 5 golmalyk ýaşaýjy jaýlaryň bar diýdi. Bar diýip bize aýtdy Aşyr Murat mundan başga da bize şeýle diýdi. Ýagny meniň ejem Aşyr Gurbanulyň hem de meniň ejemiň Aşyr Gurbanulyň kakasy Jumanazaryň hem de meniň oglumyň Aşyr kakajanyň hem de meniň özüm Aşyr Murat biziň şol dördüýümüň dörd adamlarymyň ähli biziň gazanan bir näçe 1938-nji 2020-nji ýyllarda biziň ähli gazanan bir näçe gazanjymyzy milliardlarça dollarlarym, bir näçe gyzyllarymyzy, anaça gyzyllarymyzy, pullarymyzy, Amerikan dollarlarymyzy ahal welaýatyň Sarasy trany mollumyr köçende ýaşaýjylar binamyzda bir gaýraty bergedalar, kezzaplar, maşynlikler, haramzadalar, anaçaryň hem de anaçaryň haramzada owlalary, gerreçi owlalary, narkoman owlalary, maşyny owlalary, kezzaplar owlalary, ganhor owlalary, jenaýetkerler owlalary, narkoman owlalary hem de anaçarynyň binamyz